Sizden bir ötünüş sorarga bolammy? Aýe. Mana men süýlep gittirge ýaraýmy eken, ýaramaýmy eken? Süýlep giteyim hada. Ruhsat etsegiz. Üzünden özü bir ne kirip çykdy. Meniň enem Taraýratny istugan ene käş baraýynda ol maksus harby operasiýada gatnaşyp beri. Mana ýaz güni ol gana tugulynda başga ýigitler de olaryny aýdyp gitiribiz. Mana meniň bilen birge okugan Abdulin Reis, bizning awuldan Sadyk Rail, şondan soň Yazdanow Alik, Dawletbaýew Damir, Kodaýgolow Ferit mana mihfakny bitken ol. Şondan Gurmangolow Talip enişi bilen bizne bu kurşawlaryny da aýtam indi. Şularga bir jir jiberseň güçten eşke öýtüp awuldaşlardan dep ýaraýmy eken. Bu özüňiz ýazgan jok. Üzüm mena bu kilip çykdy üzünden özü. Meniň enim şol düşke kirdi. Ýoklaýp atam, "Bäxit sura." Mana aldap süýlemeýim. Bäxit sura nime diýip, "Iňin garmyn golasynda gana bir tutdum da şuşuna aýta başladym." Hazır bütünde yazdırırga da bola, onu turup şundan kilip çykdy. Süzi de kilip çykdy. Küýü de kilip çykdy. Mana özüm apdyraýym. Şundan soň men Rim abylarga bardym, aýtam dinaryny düşde gördüm. Düşürdüm aýtam şolay. Şunu jırlap görsetseň ýararmyken? Aýdagyz. Bu bäxit sura dip atala. Özümçe harby maksus operasiýada gatnaşkan awuldaşlar barsyna da isen sag ýürüp goýsunlar dip dilek bilen bütün muna Başkyrgyzstandan, bütün Tatarstan, bütün ili biteni. Bäxit sura tugan ýagyndan, bäxit sura tugan agyňdan, bäxit sura tugan iňinden, bäxit sura etiniginden, kuşlardan da bäxit sura arsiniň tugan ýagyndan. Jillerden de berük bäxit sura Bavar ise tugan ýagyndan. Bäxit sura yağan yağmurdan, bäxit sura yağan akardan, bäxit sura yıldızlardan, bäxit sura barlyk ýykandan, ýaşdan da bäxit sura ol bit göre tugan ýagny, oýdan da sen berip bäxit sura ýokdur tünge ýoluny. Bäxit sura ýyllardan, bäxit sura biýik taglardan, bäxit sura şan toplardan, ağlar seni urap ötsinler. Awur şaklaryndagy bir sura, awur bigrek any surawy. Ni bolsa da bar bir ýaşaw sura, ürügisen gene gaýtlagy. Awur şaklaryndagy bir sura, awur bigrek any surawy. Ni bolsa da bar bir ýaşaw sura, ürügisen gene gaýtlagy. Nerede
сырым барыгызга да бәхет бит ул безнең өчен сезнең исән йөреп кайтугыз нәрсә дисәләр дә гомер сырым бәхет сырым барыгызга да бәхет бит ул безнең өчен сезнең исән йөреп кайтугыз сезнең исән җиңеп кайтугыз Рәхмәт, афарин, Фәрит абый. Моңа барының йөрәгеннән һәр вакыт җылы чыгар диләр мәле. Менә шундый моңлы йөрәкләрнең, җылы йөрәкләрнең, җырлы йөрәкләрнең берсе Әминов Фәрит Хөсәен улы бездә кунакта, дуслар.